Üçünji ders, Zamma, türkmen dilinde otur. Zammanyň magnasy jem bolmakdyr. Zamma okylanda, dodaklar jemlenýär we gonça şekiline girýär. Oňa görä ussatlar zamma diýipdirler. Zamma alamaty harpyň üstünde gelýär. Zammanyň gurumy ýa teşkil bolşy. Waw harpyny iki bölseň zamma bolýar. Şu harplara dykgat ediň. U, bu, tu. Birneçe mysal Kurandan we başga kelemelerden. Şu mysallary ýeke-ýeke okuýaýly. Ro, so, lo. Jemläp okuýaýly. Rusulu. Ho, lo, go. Holuku. Do, ro, so. Durusu. Ko, to, bo. Kutubu. Mo, lo, ko. Muluku. So, do, so. Sudusu. Şu mysallary fethe, kesre, zamma alamatlary bilen okuýaýly. Huwe, ýeku, zebedu, tejidu, huliku, subulu, zuburi, luziýeke, rusulike. Pars dilinde zamma alamatyna piş diýilýär. Her harpyň zammasy bolsa şoňa mazmum hem diýilýär.